Eý jowan oglan! Eý ýaş oglan! Hazreti Amr ibn Ma'di Kerep Muhammet pygambaryň elinden tutup musulman bolan adam ha, aleýhissalatu wesselam. Emme pygambar dünýeden geçende günä iş edipdirmi? Ýok, kafir bolupdyr. Iň günäleň başy. Ýagny Allaha we dine inkar edipdir. Ýene-de şol adam toba edipdir. Allaň ýanynda kabul bolupdyrmy, bolmandyrmy? Ýene toba edipdir, musulman bolupdyr-da. Allah tobasyny kabul edipdir. Tamam taryhda şol tobasy kabul boldy we musulman boldy we jeňlerde zähmet çekdi diýip aýdýar. Kän jowan oglanlaň fikrinde bar, men ozal günä iş etdim, bir toba etdim we indi meň toba ýene günä etdim, tobam döwüldi, indi men tobaga ýolum ýok diýip aýdýar. Allah aýdýar ýol bar diýip aýdýar. Kafir bolup gaýta musulman bolanlaň Hudaý tobalaryny kabul edipdir. Indi görnüp duran gürrüň şi. Kafir bolup, ozal musulman, dinden çykyp kafir bolupdyrlar. Ýene gaýta musulman bolupdyrlar. Hudaý şolaň günälerini geçipdir. Aý men günä kän etdim, aý men ömrüm boş geçirdim, şulaň hemmesini hyýal edäme seň ak wyždanyň aýtýamyka diýip. Şul iş adamyň içindäki şeýtan we wesweseýi şeýtanyda. Hudaýlyk tarapy ýokda şoň hiç. Allah aýdýa meň gafym açyk eý bendäm diýä. Seni özüm ýaratdym gafymda açyk diýäda. Ýöne Hazreti Sa'di bir altynyň suwy bilen ýazyk goýmaly bir iki beýt aýdypdyr. Aý bir derman aýdypdyr. Aý bula beter gowy aýdýadeý. Bulaň gursagyna Allah guýýan bolmaly. Hazreti Sa'di Şeýh Şahabuddin Sohrawardyň muridi bolan Hazreti Sa'di, Allah oňa jenneti Firdews ata etsin, näme diýip aýdýar? Çobary fotadi nigah dar paý, ke ýek bary diger nalagzat ze jaý. Häý oglan diýipdir, bir gezek aýagyň sürçdi taýdyň dämi diýipdir, indikide aýagyň gaýym bas, gaýta sürçmejek bol diýipdir. Ço bary fotadi negah dar paý, Ke ýek bare diger ne lagzat ze jaý. Bir ýalňyşdyň, ulukan günä etdiň dämi? Indi toba etdiň. Indi aýagyň gaýym bas, men sürçämaýyn diý diýipdir. Ýene-de ýykylsaň ýykylarsyň, ýene gal näme diýipdir. Ýöne indi aýagyň gaýym bas. Aý sürşeniň ben näme näme özüň aldama diýipdir. Gözleg heý bir mana gürrüňdir ha. Muny açyklaýly, bir adam günä edýär-de, oňa meselen aýdýarlar, Aý, tobaň gapysy açyk-ki, günä edibermeli-ki. Ýok. Günä etmejek bolup aýagyň gaýym basmaly, sürçmejek bolmaly. Emmä sürçmejek bolup durkaň, ah, ýene birden allanyp günä etýäň-de, ýene gir, ýene, ýene aýak üstüne gal, ýene sürçmejek bol. Ýene sürçüp birden ýykyldyň, ýene aýak üstüne gal, ýene sürçmejek bol. Ýagny ýoluň menen ýöräp git Hudaýa gaşyn. Çyn musulman naşy. Eger güne 70 gaýtar sürçse-de. Näme diýip, çonmuň niýeti, päli, pikri sürçjekgäden aýagyn gaýym basýa, wah ýykylýa-da. Çobary fotadi nigähdar paý, ke ýekbare diger ne lagzat ze jaý. Ýöne, aý sürçsem sürşen-la diýäma, näme diýip, Ze Sa'di şenokin suhan rast tast, ah ne her bary oftade berhast ast. Ýöne, aýagyň gaýym bas diýipdir, munda ýadyňa sal, bir sürşüp ýykylyp soňram galyp bilmän şo durşuna ölüp gidama diýipdir. Munda aýdaýyn diýipdir. Ze Sa'di şenokin suhan rast ast, Ne her bary oftade berhast est. Her ýykylan galýan däldir-ha, bir ýykylyp şo durşuna galmaz bolup ýatama-ha, onda aýdaýyn hawasyň jem bolsun diýipdir. Bes aýagyň basaňda sürşamaýyn diýip bas diýipdir. Merdana bolda aýagyň bas diýipdir. Eý türkmen jowan oglan, mert bolda ýaşa. Aý bi dünýede, bi dünýäň ýaşaýşynda arassa gezme gyýky diýip, ýok mert bol. Mäkäm bol. Şo mäkäm bolup durkaň bir ýalňyş günä etýäňde Alla aýdýar gapym açyk diýýär gir ýene ýola diýýär. Emma aýagyň gaýym bassa gez diýýär diýýär. Indi bu adamy gözleň. Fykh Hanefide bir gürrüň bar. Men tekarrarat riddetuhu tuqbalu tawbatuhu diýip. Men tekarrarat riddetuhu we tawbatuhu tuqbalu tawbe. Hatda bir adam. Hatda bir adam, musulman adam kafir bolsa, bir musulman adam näme bolýar? Kafir bolýar. O hem ýene-de musulman bolýar. Şuň musulmançylygyny kabul etmelimi, etmeli dälmi? Etmeli. Ýene kafir bolup, ýene musulman bolsa näme? Ýene kabul etmeli diýýär. Abu Hanifäň hökmi şu. Men tekerreret riddetuhu we tewbetuhu tukbalut tewbe. Abu Hanifäň hökmi şi. Bir adam, bir musulman kafir bolsa, ha ýene-de musulman bolsa, ýene kafir bolup, ýene musulman bolsa, ýene kabul, gel ýoluň açyk diýmeli diýip aýtýar. Ýene musulman bolup, ýene kafir bolsa üçülenji gaýtar. Ýene gapy açyk, tobaňda gaýym dur diýmeli diýip. O onda oýun kibi ýok. Sen gaýym dur, ýöne adam ýalňyşsa, o juda mesele. Bir kafirlik musulmany, aý mysal edip aýdýan ki, ahyr çeti-da. Ýogsa bir adam, bir adamyň zehininde bolsun-ha. Bir adam 60 ýaşa çenli musulman bolsa, 61-lenji ýaşda kafir bolsa, 60 ýyl ybadaty hemmesi gürpbe göçýär, hiç ýer bolýar-ha. O zatlar öz ýerlerinde. Tamam ybadatlar batyl bolýar. Le in eşrekte le ýahbatanna amaluke we le tekunenne minel hasirin. Men ýöne mesaili kullisini aýdýan. Toba ýok. Men muny aýdýan bir jowan oglan allanmasyn. Aý men günäm kän, aý men günä etdim, her näme bolsun. Seň günäň olakanmy, Allaň rahmaty olakan, Allaň rahmaty olakanda.